Mister Azat ýazýar. Baky Meksika we Braziliýa gitdim. Ikisine-de wizada, wiza-da gerek, pasportam diýýär. Ikisine-de. Meksika, Meksika ýok. Braziliýa bolup biler, sebäbi Braziliýada türkmen konsul bar. Meksikada türkmen konsuly ýok. Menem bilenimi aýdyp otyryn bärde. Sen giden bolup bilersiň, ýöne Meksika neme almaýar, wiza. Birazjygam araşdyryp görseňiz neme edersiňiz, ynanarsyňyz diýende. Sebäbi şuny ýaly aýdaýyn. Bir Türkmenistan üçin däl, Sowetskiý Soýuzdan daglan ýurtlaryň köpüsi üçin Meksikanyň nemesi ýokdur. Nämesi o? Zagran pasport zat soramaýarlar aňsat. Köne pasportlaram gidip bilýärler. Sebäbi konsul ýok, o taýda kanun nemesi ýok. O nähili aýdaýyn size? Hökümetiň hem güýji biraz pes. Ondan soňam konsul bolmany üçin adamlar seň täze pasportyň, köne pasportyňa seretmeýärler häzir. Kipr ýaly eken onda, hä? Hawa. Ýöne aýdyşym ýaly öz janyň, jan nemäňi, howpsuzlygyňy özüň üpjün edýäň. Sebäbi o taýda hökümetden güýçli kartellar bar. Mafiýa. Düşnükli. Baky Azat Azat barada, Azat Isakow barada hiç hili habar ýokmy diýip soraýar. Dogrusyny aýtsam ýok häzir. Häzir Azatdan habar almak kyn. Sebäbi geçenlerde bir sorapdyk öýdýän, ýalňyşmasam, Döwlet aga sen soradyň öýdýän. Azadyň maşgalasyndan bize bir näil diýem. Görüşüp biler ýaly biri gerekde. Sebäbi bize näme bolsa-da, häzir oň ýakynlaryndan biri bolmasa, sen daşardan görüşmegiň biraz kyn bolýar. Üçünji, dördünji şahsyň üsti bilen görüşmek kyn bolýar. Sen şol nemelere duýduryş beripdiň aňyrdaky çinowniklere Azat bilen baglanyşykly. Wah. Seň duýduryşlaryňdan soň bir reaksiýa boldumy? Oňaýly ýa-da oňaýsyz, pozitiw ýa-da negatiw? Ses ýok diýeýin-dä Döwlet aga, ýöne bir men däl ekenim duýduryş nemeden olara. Size nähili aýdaýyn? Öz içlerindenem bir neme bar. Şu Öwez Hallyýew diýendirmi? Jinaýat gizläp ýören adam diýip. Şoňa gowy seretmeýärler ýöne. Öz elindäki işläp ýören adamlar hem şoňa gowy seretmän neme edip ýörenler bar eken. Ne şol ýaly nemeler bar ýöne habarlar. Ady meşhur eken-dä Türkmenistanda. Aý öňem meşhurdy däne bir neme däldi. Lebap territoriýasyny kontrol edip ýören adamlar diýilýär-de şol ýaly. Düşnükli. Ýene ýaňky Braziliýa, Braziliýada konsullyk ýok diýýär. Braziliýada konsullyk Amerikadaky ilçihana seredýär diýýär. Braziliýada, Meksikada. Şo şony neme edip otyryn-da menem Braziliýada konsullyk bar, Amerikadaky neme büýükelçi seredýär şoňa. Hatda onuň ýerine bir ara bir sany ýalňyşmasam o ýöne pensiýa aýryldymyka diýende bir sany aýal seredipdi. Mundan bir 4-5 ýyl öň. Türkmenistanly aýal seredýärdi şo taýa. Ondan soň Amerika geçdimi, soňam pensiýamy aýryldy, şon ýa bir zat bolmaly. Ýalňyşmasam. Ýöne Amerika bilen Braziliýanyň ikisiniň nemesi bir, baş elçisi bir, o dogry. Aý näme aýdam Döwlet aga. Häzirlikçe aýdyp biljek zadym ýene şo öňküsi ýaly dikkat ediň. Sen öňüňizde ablawa bolup biler. Soňam şu neme nähili aýdaýyn. Miting siting häzirlikçe çykmagy men tawsiýe bermeýän hiç kime-de. Mister Azat köne pasport bolanok watandaşlar wiza gerekdir diýä. Döwlet aga janyň sag bolsun ömrüň uzak bolsun sagja bol. Öz howpsuzlygyňyz üçin häzirlikçe neme etmäň zaten häzir birazjyk oturyp internetde-de görseňiz neme edip oturandyr siz aýdyň. Beýleki aktiwistlerem häzir sessizdir syn edýän bolsaňyz. Kän bilip bilmän atlamaň diýjekdä çukura öz aýagyňyzy sokmaň diýjekdä. Ýok aktiwistler aktiwistler sessiz diýýäň olar syrkyna siňen ýaly bolupdyra her kim bir tarapa gaçypdyra. Hä indi serediň bir jan ýakýan bir zat barda mesela ine gidip barýaň ýurt daşyna sen aktiwist näme bolsada seň yzyňda biraz seni diňlän seniň üçin alada edenler bar. Ýeke özüňi düşünmän aýdyp bilýäňä mesela adamlar men hem maşgala bakmaly işlemeli hemem Türkiýede şunýa howp abanýar oň üçin ýurt daşyna barýan siziň hem häzirlikçe sessiz boluň ýöne habarly bolup duralyň bir birimizden diýip aýtmak kyn däldirä buny. Ony hiç kime aýtman papkaň içinde gaçan ýaly gidip imsim. Aý, koneçno indi menem 2 ýylyň içinde bir 5-6 ýurda girip çyksam menem ýuwaşja giderdim. Bir tarapyndan ol ýalam şübhe döredýän ýerleri bar. Meniň pasportymda amerikan wizasy, Germaniýa, ondan soň bu neme, nireli? Halmyrat Söýünowyň ýaşap ýören ýeri. Laplantiýa diýýärmi? Laplantiýa. Şwesiýa. Şwesiýanyň wizasy hemmesi bolsa menem giderin. Oň nemesi ýok. Men gerçi indi aýdyp oturmaýyn, gitmek istesem giderin ýene-de. Ýöne diýjek bolýarym şu arkandakylar näme üçin ýary ýolda taşlap giden ýaly edip gidýärler. Ine indi şu taýdan soň şular bilen ynanyp şular bilen ynanyp ýola çyksa bolarmy? Bolmajagyny biz başdanam aýtdyk-a, ýöne hiç kim ynanmady. Şoň üçin hem gözi bilen görmelidi. Gözi bilenem gördüler ýöne ol-a gözi bile görmek ekeni, otyr ýerine soksaňam durşy bilen şol adama tutuşlygyna ynanmaýarlar. Fantaziýada, arzuw-hyýal äleminde ýa-da gipnozda gezip ýörlermi belli däl. Iwan Groznyý, Baky saňa senden bir haýyşym bar. Kyn görmeseň hepdede bir sapar her altynjy gün çykyş etseň, Döwlet Baýhan bilen gowy bolardy diýýär. Altynjy günler, hepdäň her altynjy güni ikimiz bile çykyş etsek gowy bolardy diýýär. Indi şuny aýdaýyn Döwlet aga sen bilýänsiň hem iş hemem indi bolýar altynjy günler men-ä işlämok diýeýin ýöne şuny bir nemeden aýdaýyn. Maňa ýakyn bilýän temalarym bolsa men goşuljak bolaryn koneçne. De mesela men genelde Asiya tarapyndan kän e, biraz araştyranym üçin az çykyp da Finlandiýa tarapyndan bir zat sorasaň mende bilmän bilerin mesele. Ýok, o tarapdan bir zat neme etmäge geregem ýok. Ýewropa tarapdan bir zat gerek bolsa, aňsatlyk bilen tapylýar. Özüm ugruna çykaryn, ondan arkaýyn bol. Ýok indi men diýjek bolýan bilip bilmedik zatlaryň üçin hem çykyp gürläp neme edip bolmaýar-da, aýdyp bolmaýar, halky ýalňyş tarapa çekip bolmaýar. Türkmen ogly bir zat soraýar. Döwlet aga haçan geler halk begenjek asudalyga erkinlige çykjak gün uly netijeler bolar ýaly zulum gören ildeşlerimiz ýeterli dälmikä diýýär. Şu taýda gaty görmäň bir zat aýdyp biljek. Ýagny gaty görseňizem o size galan mesele men açyk aýdýan. Asudalyk Türkmenistan halkyna zor geler. Näme üçinligini aýtsam bizim halk birleşenok ine Azat Azat ýandy gitdi. Ýagny bular bizim bildiklerimiz. Ömürzak diýelim. Tamam men Ömürzaka goşulamok ýöne Ömürzak konusunda siziň bilen bilýändiriňiz. Onça kän bir nemämiz ýokdur. Bir toçka barmaýar. Sebäbi men başgaça seredýän Ömürzaka. Proje e, bir proje ýaly seredýän Ömürzak Umarkulyýewiň meselesine. Ýöne Azatda mesele ýa-da ýene bir başgalarda. Kän neme edemok men. Nähili diýeýin size. Türkmenistan halkyna asudalyk geler zat, o zadyna kän seredemok. Sebäbi näme üçin diýende bizim bildiklerimiz göz öňümizde eräp gidip otyr. Tanydyklarymyz, bildiklerimiz. Birem munuň arkasynda munuň arkasynda bilmediklerimiz bar. Tanymadyklarymyz bar. Internetiň arkasynda internetsiz ýer aşa ýer astyndan diýelim hereket edip ýörenler bar, ýitip gidip oturanlar bar, öldürilip oturanlar bar. Biz içli aktiw hereket edemizok aslynda. Ýa biz diýemde halk halkyň nemesinden aýdyp otyryn. E, halk indi halkam gaty görmesin. E, Hudaý bar, Hudaý belasyny berer, Hudaý neme eder diýip Allah görüp otyr zat diýip Hudaýa garaşyp otursaň ýene bir 500 ýylam garaşarsyň oturyp. Hudaý saňa el aýak beripdir. Hereket et diýip. Kelle beripdir diýsene. Hawa. Ä geçenlerde şunça neme etdik. E, hany her kim öz elinde bolan nemesine, mesele häzir garşylykly ataka gidip otyr diýip şunça aýdyldy. Ä hiç kimden hiç hili neme ýok. Mesele al şu bilgini açyklap bilersiň ýa-da men şuny çykyp aýdaýyn diýip nemeden ýok ýani şular hakynda bir gürrüň edelim hiç bolmasa bizem ifşa edelim olaň garşy tarapyň hem edip oturan işlerini diýen ýok. Ondan soň aýdýarlar e, jenaýatlaryny açalyň diýen ýok, dogry aýdýaň. Soň garşy tarapam neme däl, boş kelle däl, olaram kellesi işleýär. Bärde biz mesele 10 kişi şu guýudan nädip suw çekelim diýip düşünip oturan bolsak, aňyrdakylar 1000 kişi şony düşünip oturan. Birem şuny ýaly düşünelim. Aňyrdanam 1000 kişi şo hereket etjek bolýar saňa garşy. Onuň üçin men kän bir neme seredemok. Ýöne şuny aýdyp biljek. 2 ýyl bu soň 2 ýylymyz biziň. Ýa aslynda soň 2 ýyl diýende soň bir bir ýarym ýylymyz ýöne 2 ýyl 2 ýyl sürer bu. Ondan soň halk biraz oýanyp, neme edip hereket edip başlar. Oňa çenli men bir zat boljagyna düşünemok. Olam şu Berdimuhamedow gidýär, Serdar gelýär, Serdar gidýär, başgasy gelýär. Ana şondan soň uje halk biraz hereket etmäge başlaýar. Ýöne şuny ýaly bir zat bar, o hereketem birazjyk giç bolaýmasa diýen. Näme üçin diýende, uje giç bolmaz. Halka özgürlik ýene bir zat, istedik zadyňy bererler. Ýöne bugün günümizde kim bar? Ine Belarus ýa Russiýa baglanyşy ýaly. Ýa-da ýene haýsy Yrakyň Amerikaya baglanyşy ýaly. Ýa-da Pakistanyň Hytaýa baglanyşy ýaly. Ýa-da sana bermeli, mesele e, beýleki Güneý Koreýa. Güneý Koreýanyň Amerika baglanyşy ýaly nähili swobodny ýaşaýar halk ýöne perdäň arkasynda başga bir güýçlere hyzmat edýär. Ana şo özgürlik garaşma şoň üçin. O halk bileleşip hereket etmese, eý meň iki çagam bar, meniň maşgalam bar diýseňiz, Azadyňam çagasy bardy, maşgalasam bardy. Orazyňkam bar. Hemmämizden bar. Hawa. Hawa, hemmämizde bar. Dogry aýtýaň. Ömrüň uzak bolsun. Onuň üçin şuny ýaly bir zat bar. Söz bar, öňküleň bir sözi barda, Gansyz uruş ýokdur diýýärler. Ýa ölenem bolar, galanam bolar. Köpden köp gider, azdan az gider. Munam boşuna aýtmandyrlar. Köpden köp, azdan az. Biz köpmi? Biz ýeňeris. Ýöne biz häzir prostoý öz ýurdumyzyň içindäki adamlar toplasaň mesele häzir bizde şuny ýaly görýärler-de, eý, waýennylaram hökümet tarapynda, MHM hökümet tarapynda, polisiýa hökümet tarapynda zat diýip şuny ýaly seredýärler. Aslynda men size şuny ýaly aýdaýyn. Hökümet tarapynda bary-ýogy bar bolsa 5000 kişilik bir neme bar. Waýenniň sen hiç haçanam hökümet tarapynda bolmaýar. Bu waýennydan gürrüň etdigim bu soldatlardan gürrüň edip otyryn. Sen öz doganyň, dost ýaryň hökümet tarapynda däldir hiç haçanam. Polislerem zaten Türkmenistanda 22 müň sany polis bar. 22 müň polisiň hem 22 müňi hem hökümet tarapynda däldir. Onam ýalňyşmaň. Käbir kişileriň hem gepine girip soňky wagt polislere garşy ýigrenç seredilýär ýa-da bir başgalaryna garşy. O hemme ýurtda-da bar mesele. Olar zaten şuny bir zat bar. Hökümet işinde işleýän polis, waýennisi, soňam istihbaratçysy ýene bir zady hökümet hökümet tarapynda işläp biler, ýöne partiýa tutmaýandyr. Şuny ýaly aýdaýyn-da, partiýa tutmaýar. Olar halky aslynda halka hyzmat edýärler. Ýöne biziň halk şony neme edip bilenok-da, öz şansyny özi elden gidirýär. Şolara tutup bilýäň aslynda. Aktiw hereket ýok, toplanyşyp bilemizok häli bu gün. Ýene-de men pikirimce ýok, biraz kyn bu toplanşmak. Anca Görogla garaşýarlar, Görogla geler-de bir neme eder zat diýip. O ýok, o hikaýada bolýar. O prosto ine hemmämizem ýaşadyk häzirki eee näil diýen. Iň soň 90 94-den öňi bilýärmikä diýende, belki 94-ler hem bilýärmi ýokmy bilemok. Iň soň neme şo pokoleniýalar diýeýin, ine nemede. Aždar meselesinde. Aždar köçä çykanda men kän nemem bar tandygym Aşgabatda e, terrorist zat diýip şo adamlar gepine girip oturdylar terrorist diýip. Adam halk üçin çykdy bir tarapdan. E, terrorist diýdiler adama. Häzir ýene şol ýaly gürrüň bolýar Türkmenistan içinde sorasaň käbir kişiler, "He, bular terrorist" diýýärler. Onuň üçin biraz näme ynanmaň. Bir bir iş edip oturanda her kime ynanmaň. Ýöne bir işem eden mahaly birazjyk gözleşdirip, araşdyryp, soraşdyryp görmelimikä diýýän. Bu soramakdan, gözlemekden bir zarary ýokdur, peýda bardyr. Bu näme diýýär? Bak seniň görä diýýär şu. Baky seň pikiriňe görä şu internetde efire gatnaşyp oturanymyz hem howplumy diýip soraýar. Türkmenistanyň näçe million halky bar? Mesele aýdaly 6 million diýelim-de ortalama. 6 million kişä türme ýetmeýär. Ony hiç hili neme edip oturma. O bizimkiler düşünýär-de mesele laýk goýany ýa-da dislaýk goýany ýa-da internete gireni reski tapýarlar diýip düşünýärler. On ýaly zat ýok. Sen birazjyk neme bolmasaň, mesele, tanylyp, hakykatdan hem howp, garşy tarapa howp berip biljek biri bolmasaň, seň yzyňa düşmeýärler, mesele, izlemeýärler hem seni gerek bolsa seni takan bolmaýar. Sebäbi näme üçin sen olaram bilip otyr. Kimi kimi alan mahaly mesele, kimi alanda kime näme boljagyny bilýär. Mesele, syn etdiňizmi, Azat gitdi. Öňküsi ýaly birazjyk aktiwlik ýokdur syn edýän bolsaňyz. Öňküden adamlaryň nemesi peseldi. Ruhuny öldürdiler. Ruhdan düşdi. Hä. Oýsa howpy basyldy. Owa, oýsa şuny edip bilerdi. Halk aslynda şuny etse tersine has köp hereket edip, aktiw hereket edip güýçlense, onda uje indiki gezek Azatlarda ne bileyim Ahmetmi, Mehmetmi kim başgasyny almana gorkýarlardy, eý muny alsak daha-da beter bolar diýip gorkarlardy. Häzir indi Azady aldylar, reaksiýany gördüler. Äý üç-dört gün käbir belirli kişiler sesini çykardy. Oň ýanyndanam Wepany aldylar. Ýene gördüler. Biraz sakinleşdi diýer. Yani şon ýaly bolunca uje näme boldy? Garşy tarap diýdi, aý boljak işi ýok-laý bularda alybermeli bir-birden. Onuň taktikasam bu. Gep çykarýar soň ine Türkiýä bir awtobus, bir samolýot, desant gelipdir diýip. Aý, bilmedim-de Döwlet aga. Desant. Borlaý, ol gep-gürrüňler hemişe gybatlar bar-a, sebäbi täsin gelýär. Bir samolýot desant. Ýaman fantaziýa. Ýok, şoňa hiç kim düşünmeýärlermikä? Bolýar, geldi diýelim-de, hadi geldi diýelim. Meselem, desant gelip, Türkmenistan hökümetine işleýän nemesiniň karoly gelip-de meni öýümden neme etsin? Operasion bilen aljak bolsun. Ýa o gider, ýa men giderin, ikimizden birimiz. Hä, türk polisine ýa-da türk hökümetine garşy bir zat neme edemok. Olara eýwallah. Sebäbi şu mahala çenli olar meniň ýagdaýyma düşündimi? Menem olaryňka düşünýän. Ýöne. Türkmenistandan gelip operasion bilen meni aljak bolsa, onda ýaňky aýdyşym ýaly azdan az, köpden köp gider. Baky, şu taýda Karol Leo bir teswir ýazypdyr, şuň bilen jemläli indi. Aktiwistleň üstünde diýýär, uly depginde işlenýär şu wagt. Diňe maşgalaňyza basyş edip, soňam tutduryp aldyrýarlar ýurda. Ýaňky aýdýan zatlaryňy aýdýar-da. Ýörite aktiwistler üçin bir türme durşy bilen boşadylyp içindäki tussaglary başga türmä geçiripdirler Türkmenistanda diýýär. Öň siziň kanalyňyzda aýdypdym ýene ýalňyşmasam Döwlet aga. Zaten başga kanal çykdygymyz ýok-da. Hawa, türmeler giňeldilýär, täze türmeler gurulýar diýip. Türme gurulýar diýipdik-ä. Soň şony Geldi Kärizow hem aýtdy. Hatda Geldi Kärizow şonuň suratlary bilen bile görkezdi hatda. Türmeleriň neme edilişini. O türme ýapyp ýa başgasyna göçürip transfer edip oturanoklar. Mesela Çärjewde bir 4 sany barmyka diýen türme. Problema bizde. Mesele näme diýýär biz Geldi Kärizowyň maňa bir aýdan gepi bar. Men oňa diýipdim-de, häzir birleşsek alarys zat diýipdim. Geldi Kärizow şonda maňa bir gowy jogap beripdi. Biz diýýär, nirde ýitirdik diýýär ipiň ujuny diýýär. Biz birleşip bilemizok diýýär. Bak diýýär, birinji diýýär şuny tapalym diýýär. Biz nirde diýýär, ine diýýär, 2001-den diýýär, Şyhmyradowlar neme edildi diýýär, gitdi diýýär. Aždar gitdi diýýär, ýene başgasy, ondan soň bilinmedik näçe kişi. Biz diýýär, nirde gaçyrdyk ki diýýär ipiň ujuny. Bizim diýýär, asyl meselämiz birleşip bilemizok diýýär. Ama näme üçin? Näme üçin birleşip bilemizok? Bir geçmişimizi görelim birinji. Biz näme üçin birleşip bilemizok? Şuny düşünip üstünde biraz işläp görmelimikä diýýär. Birleşip diýende şuny düşünmäň, eý, aktiwistler, ýaşulular bolup birleşelim, hemmämiz bir güýç, bir ýumruk bolalym diýip däl. Halk, gönül, ruhdan, psihologiski birine bir zat bolanda ylgap birleşmäni bilmeli. Halk bolup, äý bu DWT-niň adamy, bu AWT-niň adamy, bu elektronyň adamy zat diýip ýöreseň, olam başga mesele. Dogry aýdýaň agam halk näme hereket etse birleşmese peýda tapmaz çünki halkymyzyň adam gymmatlygy sylag hormaty imanymyz galmady soňumyzy Alla bilýä esasy iman güýçlenip niýetimizi päkläliň haýyşym diýä sagja bol bütin teswirçilere minnetdarlyk bildirýän elleriňize güller bitsin dert görmesin. Ömrüňize bereket. Bakyjan köp sag bol. Efirimize gatnaşyp, öz garaýyşlaryňy, maglumatlaryňy halk köpçüligine ýetireniň üçin. Ömrüň uzak bolsun, sag bol. Sag boluň, sag boluň. Onda şuň bilen jemleýäs, mähriban doganlar. Indiki efirlerimize çenli köp sag boluň. Ruhdan düşmäň, göreşe dowam ediň. Edil Bakyň aýdyşy ýaly, hak üçin, halallyk üçin, hakykat üçin, adalat üçin kim bilini guşap orta çykan bolsa, şoňa degjek bolanlarynda hemmämiz bileleşip agzybirlikde öz garşylygymyzy görkezmesek, şoňa eýe çykmasak, şoňa arka çykmasak, ýeke, ýeke, ýekeden çöplär durarlar. Bir gün şeýdip töweregiňize seredeňizde gezegiň özüňize gelendigini bilmän galarsyňyz. Şo ýagdaýa düşeňizde sizi halas edip biljek hiç kim galmaz. Şonuň üçin tijeniň, agzybirlikde bileleşip Aktiwistlerimize, göreşijilerimize, ýürekdeşlerimize, pikirdeşlerimize eýe çykalyň. Azada, Wepa, Oraza we beýleki aktiwistlerimize, hemmesine, ady agzalan, agzalmaýan, bilinýän, bilinmeýän bütin aktiwistlere hakykat üçin halkyň tarapynda Göreşen, jepa çepenleň hemmesine eýe çykmaly goldaw bermeli. Häzirlikçe köp sag boluň. Bakyjan, ullakan Taňryýalkasyn köp sag bol.